Salam hormatly adamlar. Ulgamda men garşyňyzda ýenem Allahyň razysyna berdi. Umuman şu günkü türkmen studentleriň başdan geçirýän wakalarynyň bellep nyltak geçmenim kak diýip pikir etdim. Umuman gepin beýsgat aýtsak, şeýleräk indi şu ýerde türkmen studentlerine has bulur ünsürmeklerini isteýänler. Şeýle Tinkoff kartyny üstüne Türkmenistandan pul geçirip bolýan mümkinçilikler ödi. Onu bilýänsiňiz. Şeýle käbir maglumatlar käbir internetde ulgamlar bu arada paýlaşandyrylan. Sizin nime limitiňiz $100 gadly adamlar, studentler, begeniň näme agdalarym şeýle bara gowy habar bilen çykyş etýär, näme etýär diýip adatdan da sargır gower täzer kelýär diýdi. Emma ol nasyna zereden de videosy zat derken hemişeki ýaly siýdiň saralmasa işiň biten nokta aýtsa bolýar. Gepin beýsgady maňa menin enatam 5-nji maýda Tinkoff kartyma menin derden men rekvizitlerini banka uğrattım. Şu rekvizitlerimin esasyna maňa $100 ýatyrdylar. Geçirdiler de aýyň 5-ine, may aýynyň 5-ine şu Tinkoff görnýärmi? Şu geçirdiler. Geçirmesine geçirdiler la olin bugüne maýyň 18-i. Näçe gün bolýar? 13 gün. Okey. Düşünýän men aýtjak bolýan. Men bu pulo zar bolmak bilen aýdamok da bu aýtjak bolýan adam. Oly ýöne bir näme şunlar şu işlerimiz biziňne türkmeniň maňdaýy mydama sik maňdaýy bolaýa bagyşlarsyňyz. Şu pullar bara geçirmek üçin men atalamyz adalet ýerlerde studentlere barna şu ýerde düşünürjek bolýan ene talanma şu içgara galmış $100 geçirmekler üçin şolar hem adalet ýerler. Oçura durýarlar, ýene gör, olby başga da bir giden resmi namy işlerine aýdym oturjak. Indi şu kynçylyklara garamazdan şolaryna geçirýärler, çağızymlar közenmesin diýip. Häzirki wagtda özüm bar meniň bu torýan ýerym. Diplom diýişim beýleki aýtsa bolýan adam köp da pul bilen çözülýär-de ýurdun daşynda. İşleýärler, studentler işleýärler, gyýyz oglan tapawdy ýok, işleýärler, görürler. Menem işleýän. Şeýip ba onuň geçirenlerinden soň şunlary hasaplap gördüm ýa-ni 13 gün bolupdy. Pulolin ýatyrlan pulolin şinden gelen. Muňa näme hilep düşünmeli? Enatamlar imodan ýa-da oglum geçiren pulumy aldyňmy? Men aýtjam ýok. Ýok diýenler gelen oktyba men barmy ýalan bilen aýdam, gelen okda şu pul ýok, geçen ok. Men aýtdy Tinkoff'lar Russiýada Tinkoff bankyň öz düýbüne düzän etdim. Gepleşdim. 5 numara ol geçen numara köp wagt teglemeli. Ýok, wapşe wagt teglemeli. Geçen wagty o geçäýmeli. Aňyra geçdi. Iňir diýmäýände 2 gün egleýär. Men o düýbüle gepleşdim, zat etdim, düşünüşdim. Şeýle şu arada lisenziýanam bar maňa. Şeýle ýetirdiler, uğratdylar. Şunu ýalak bara düşünürüşlerini oku diýip isteseňiz şu ýerde de görkezdiler. Şu oýunça maňa uğratdylar düşünürüşlerini. Emma oly Türkmenistan tarapy şeýle oýun oýnaýarlar. Näme üçin oýnaýarlar? Şu ýerde bara soru emele gelýär. Näme üçin oýun oýnaýarlar? Adap sindirilýär şu zatlar, gazanmak üçin. Bolýar näme pul bar asmandan tap et gaçýan bolsa men bärde gurrum näme oturjak, bu şey edibem oturjak, onu şeýler ýagdaýlary
yaşayat ayçyk. Berde işçi bolsun, şu Türkmenistan degişli adamlar bolsun, student bolsun, işçi bolsun, gaýry bolsun, oglan bolsun tapawy ýok. Derek birazajyk barynda şu aýtmakçy bolýan adam geleceğiniz var, birazajyk oýlan adamlar. Menen şeýle görgüler görüp görmeli. Indi şol bir rutin aýlanyp bara men çagalanma da geljek. Çagalamam mara şeýle sütöme iyi bolmalym diýen. Diýersiňiz. Häzir kalyp barýan Türkmenistandaky alyp barýan siýasat şu siýasat bolýan. Adamlar ýöne bir çagaçyklaryny pul uradanlaryny şonu iýbali ýagdaýda alyp bilen oklar. 20-nji asyr bu. Canlı onu şonu bir aklınızda aýlajak bolan dokmy? Men mara berde uruş etmeli, revolýusiýa amala aşyrmaly diýip berde onu çağırşadym. Emma bolýan. Türkmenistanda barana şu bank sebäpden, şu ýalak ýagdaýlardan köselýän enatalar size de var ýüzlenýär. Şu çağıranyň var şu ýerde her hilek zatlara baş goşmaly bolýarlar da aýtjak bolýan. Her hilek Türkmenler bilen baglanyşyk şuň her hilek var ýagdaýlary görüp gelýär. Nesi käbir ölýär, käbir jenaýete baş goşýar, käbir ogurlyk etýär, käbir ýene gör. Oňra bar Türkmenistanyň raýatlary bilen şuň ýalak zatlar kän ýüze çykan okdy. Wapşe ýokdy diýdim bar. Emma onuň şuň biraz programda seyredip gördüm. Şeýle zatlar ýaşaýarlar. Çağalanyň var ýurdun daşynda ýagdaýlar gowdar, enatalar. Eşitdim şonu. Ödem prezident diýilýär, okey, prezident ama o jenaýet edilýär, ýegenler diýdi, ol diýdi, bul diýdi, haw hiç ýer biznes ýöretýän adamdan kama şuň hallar gowdar. Inni şu ýerde prezident o zatlar bize intaky daş adamlar, o zatlar aňşyrýan çandy, şu gafla duksundan oýanýança, gorkujymyzy aýyrýança, ruhumyzy gaýtadan dikelýänça intak. Meniň şu tomaşaçylaryň mewlüdi ötýär, onu düşünýänçä. Tomaşaçy diýenmedem şol bir adam seretýär diýjek bolýanlar, şu çykyşlanmady. Ýurdun daşyna bar şuň ýaly çykyp öz ardyna aýtsaň watan dönüp diýip, watan dönüp kimligi ol hemme belli zatmy kaly pikir etdim. Sagdyn pikirlenýän adamma watan dönüp diýilende o gowy düşünýän kaly diýip, onu açyklap oturjakka bäzi gurruna mowara dedi. Ýöne bolýan, şeýle talap bilen soran talap ediňem diýjekkä, ýöne bir adam dilini sorap basardaňdan zor bolýan adamlar. Enatalar. Ýurdun daşynda çağalaryň şeýle ýurdun daşynda çağalar bolan adamlar ýüzlenýär. Ýurdun içinde şuň kuna näme ýaşalýan bolsa özüňiz görýänsiňiz nähilek ýagdaýlaryň barlygyny. Ýöne bolýan şeýle sorap basaryň bolmanyny. Ýurdun daşynda näçe şu bank bilen baglanyşyk bar işlemlerinde şeýle sütem bilen şeýle nerwi otlap bar uğratýan pulumyzdan alyp bilmäseler şonu sorap bir basaryň şonu aýtjak bolýan. Ha onun için hiç yok. Geçirilen yatırılan pul gelen ok. Gelmenem geçtim ne olmağa vapşe işlem kadarıyla bu pullu yönü näkilen bolanna şuň kun koşatırnak için näki watan söýerler. Siz watan dönüp näme ol bir diýip çykyş etýärler bolyn. Şolanyň bolmanda watan söýer bolmaklaryny gadanyň Türkmenistan häkimeti. Goý biz dönüp bolar, okey. Emme dat düşün. Ýöne onu şular ýaly ýöne koýjalaty bir ýola goýun. Ýöne koýjala şu. Enatalar, adamlar, hukman enatalar hem-de bu lüboy adamlara başyna gelip biljekler. Birazajyk bar talap etmeň, sorap basaryň bar, sorap. Näme üçin bar şu zatlar bolany? Näme üçin bar geçirilen pul? Meň oglum ýa gaýdym şinde mak bilmändir.
Yani çünkü buna sebep gelmedi. Ya da käbirleriniň aýtmaklaryna görä şeýle şopurlar var ýurdun içinde geçişmen şeýle ýurdun içinde saklanyp şeýle adamlaryň aýlyklaryny berip zat edip bar şol bir puly ýurdun içinde aýlanylýar diýilýän bir mif bar. Şeýle gurrun bar halk arasynda. Belki şolam boluplar, bulan näme matlagynyň barlygyny kendi düşünüp bilemok. Men äli işine kendi düşünüp bilemok. Ýöne açyk aýdyn zatlary ýüzleýän bolsa öz pozisiýamary aýdaýyn ýa-da. Muman şeýlerek işläňge goýadym, näme? Bank işgärleri işläňge. Beýle bu doktorda da bar işlerini alyp barýan adamlar size mi işläňge? Eba bolyn içiňizde ruh ýok, ruhuňyzy gidiripsiňiz. Gorkuýuňyz Allahdan näde? Haýysdyr bir klandan, haýysdyr bir tohumdan gorkup gelýän. Şeýdi ben üstüňize sidirip gördüňiz bagyşlaryňyzy. Üstümize şuň pun siýilmedi, meýdan edildi. Muman şeýler adamlar käm udaldy oturjakka. Özüňize gowy garan. Hemen pikir ediň bir agaz bolmaz. Sağ olun.